Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Keptäniň jemi bilen men ýogşan anagurwa. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyk radiosynyň web saýtyny iň köp okulan makalalaryň başyny Aşgabat del sorunu ýolawçy aradan çykdy. Türkmenistanyň raýaty Awstraliýadan Birleşen Ştatlary ekstradisiýa edildi diýen atlan çap edilen habarlar çekýär. Berdimuhammedow prokurorlaryň ak yürekli işlemelligini ýytaýar. Aşgabatda tandyr çöregini döwletiň kesgitlen bahasyndan satmak talap edilýär. Aşgabatda işsizler çağalar waglarynyň öňünde iş görýär. Jaýlara bildirişlere ýaratly habarlar hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Median aňyl medarlarynyň iş orunlaryny ortaça 15% kemeltmek tawsyrly. Aşgabatda tandyr çöregini döwletiň kesgitlen bahasyndan satmak talap edilýär diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny çekýär. 2018-nji ýylda Türkmenistan kesgitlenen plandan 2 az paýta we 3 az garly önürdi. Türkmenistanyň raýaty Awstraliýadan Birleşen Ştatlary ekstradisiýa edilen gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başynda türkmen görnüşleri 6-njy hepde atly fototergimiz. Owan türkmenleri protest geçirýärler. Ortaýetde okuyan türkmenistanly studentleriň dil problemasy. Aşgabatyň köçelerini aglanan ýedegsiz itler nire barýar. Aşgabatda itler we pişikler aglanýar, öldürilýär diýen atlan çap edilen wideolarymyz bu hepde iň köp görülenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp gurrun edilen tesgir çeken gepleşiklerimizin makalalarynyň başyny türkmen adam atlary, täze meýiller we köne tejribeler atly gepleşik çekýär. Aşgabat del sorunu ýolawçy aradan çykdy. Ortaýetde we Belarusda okuyan türkmen studentleri bir ay bäri kartlaryny puly nagtlaşdyryp bilmeýär atly habarlarymyz hem okujularymyzda gyzyklanma döretdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň gozgoýan temalaryna ses goşup öz pikirleriňizi aýtmaga, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Keptäniň jemini Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň gurulýan ýyladyşganalar we Türkmenistanyň azyk meseleleri. Amanmurat habarlardan ma'lum bolýar, Türkmenistan soňky döwürde ýyladyşganalary köpräk gurmak meselesini öňe sürýär. 9-njy fevralda KK etrawyna bir ýyladyşgana ulanylmagy berildi. Bu ýyladyşgananyň her gektaryndan 200-250 tonna pomidor öndüriljekdigi aýdylýar. Ýene bir täze ýyladyşgananyň düýbüniň tutulanlygy aýdylýar. Ikinji tarapdan Türkmenistanyň ýag etmezçiligi bilen bagly zeytun agaçlaryny oturtmak, zeytun ýagyny öndürmek meselesi hem öňe sürilýär. Umuman şu ýagdaýlara siz sinede oturan adam hökmünde näme aýdyp bilersiňiz? Spesialistler näme diýär? Dogrudan bu meselede bir ilerlemeler barmy? Türkmenistan daşary ýurtlardan az gönümlerini getirmekden diýinip biljekmi ýakyn wagtda bu edilýän işleriň netijesinde? Eger urulýan, ullanmagy berilýän ýyladyşganalardan hasap görürsem onu Türkmenistanyň öz-özüni gök miwe önümleri bilen üstün etmek juda ähtimal sebäbi şol ýyladyşganalar ýurduň ähli welaýetlerine urulýa, ullanmagy berilýär, özün bellemeli ýerim şol ýyladyşganalary gurmagy ýar alýarlar. Şol welaýetde ýaşaýan ýa şol etrapda ýaşaýan ýerli adamlar däl bir senagatçylar we telekeçiler birleşigi diýäniň bir baýan agzalary şolar baryn hem meselem Aşgabatdan Barkan welaýatynyň Serdar, Bereket etrawyna ýyladyşgana urýarlar ýa bolmasa Lewapdan gelip başga ýerlerde urýarlar. Olam bir Lewapda äkler olar wezipler. Ben göz ýumar bar bolmanyna şo ýyladyşganalarda işleýärler. Esas agrymly öýlegi ýerli adamlar. Şolaryň bir giden işleri bütün modiyamına da gözüm söylüyor yönü il bunun kaçağını tamamlı namımat yani göğünün bilen bütün etmekte Türkmenistan hali hazır kaçken yol geçmeli sebebi edil sulkun yurdun payitahtındaki uluvadarları vilayetlerin administratif merkezindeki uluvadarlara çıkarılayan pomidor, hıyar, kartoşko yine gayrı bular sol yıladışhanılarda ya da meydan, açık meydanına yetiştirirler özlerinin de kötüsü şol
Türkmenistanlıların özlerinin önleriyän ýöne Aňruzy özüniň jan saglygyna, ömrüne hormat goýan adam Türkmenistanyny önlerlen gög önümleri iýmekden saklanýar. Sebäbi ol daşyndan görüňdi eýýän eýmendirýär. Bir agymtyl, sarymtyl renkde pandorluň badyň bir topor şonu içi ýöne awot, dondurulan awot ýar bolup durda. Şol hakykatdan hem şeýle ony ne naharat taamlar bolýar, ne onu bir halad edip bolýar, hyýaram şeýle ýagdaýyny. Aman radını şeýle ýagdaýdaky önümler bir şu tenagatçylar we telekeçiler birleşigi tarapyndan öndürilýän önümler mi ýa bu halkyň mellegine, halkyň öz tarapyndan öndürilýän, ýöneköý adamlar tarapyndan öndürilýän önümler şeýlemi? Yok, bu ýylapyşganalarda öndürilýän önümler, şu özüm telekeçiler we telekeçiler birleşigi ýanyň öndürilýän ýa-da bolmasa bir ýurtdaky daýhan birleşikleriň bir näsesi ýürüýtüreşdirilen şu gök we miwe önümlerini yetiştirmäge, bolmanyna yer almas diýip atlandyrylýan kartoşkany yetiştirmäge şolar ýürüýtüreşdirilen, şolaryň yetişdirýäni. Aman brat, bagyşla sözüňi böleýin. Yer alma diýeňizde okujularymyzdan gelen bir maglumat ýadyma düşdi. Bazara skyrylýan yer almalaryň arasynda iýmäge yaramsyz yer almalaryň bardygy hem öňe sürilýär. Şeýle ýagdaýlaryň bolýarmy Türkmenistanyň muňur hiline ýagdaýyna seredýän ýokmy? Näçe gynanyrdan bolsa şoň hiline ýagdaýyna seredilen ok. Onda düýtebäýän öňde de aýtdyk şol bir adgan firmalar ýa bolmasa daýhan birleşikleri ýetişdirýän özüm şu bazardan arasynda duş gelen ok ýoksun agdykly edýän şol kirtaýdan pes, tagamtaýdan pes yer almalar, kartoşkalar, olaryň da düýtebäýän bundan bir 15-20 ýyl ol Ukrainadan şol kartoşkanyň tohumly getirdiler, tohumlyk kartoşkany. Şu kartoşkada aslan iýerlap, spesialistler iýerlap görseler, görseler, ol adam iýmit sünnäli, mal iýmit sünnäli kartoşkalar eken, onu bir ýörgünlap karmagoý diýerlerde. Onun beýleki adamlaryň iýmit sünnäli kartoşkalary bolsa, bularyň stalovoy sorty, ýagny adamlaryň iýmit sünnäli. Ýani şol Ukrainadan getirilen kartoşkalar, olar beýleki adaty hakyky şu adam iýmit sünnäli ekilýän kartoşkalardan hasyrlylar ýokary meselen 1 hektar ýerden tas 60-70 tonna çelli alyp bolýar. Onuň özüm bazarda şolaryň agtly edýänini diýip şol bazarlara husus hojuluklarda yetiştirilen önümleri getirmäge gitdiňçe gadagarlyk gyrýar. Meselen şol Aýdal ýurduň ähli welaýetinde däl bolýan şol Lewapda, Marda, käbir bir melleklerine yetiştirilýän yer alma we kartoşka hakyky bir gadym taamly kartoşkalar ýöne şolary bazarlara getirmäge özüm soňky 17-nji ýylyň aýaryndan 18-nji ýylyň başyndan başlap gadagarlyk düşdi. Pandor wagtynda da şeýle şu melleklerine bir agoda agra kartym pandorlar yetiştirenleri durufuz eden okla sebäbi bazar duruşuna şol tenagatçylar we telekeçiler birleşip ýanyň adamlar tutdy. Aman rat, bir tarapdan sizinle şu tenagatçylar we telekeçiler birleşiginiň telekeçileriniň monopoliýasynyň ýöneköý adamlaryň bazaryny, ýöneköý adamlaryň biznesini gasyp çykarýanlygyny öňe sürýär. Ikinji tarapdan türkmen mediasyna seretseň, tenagatçylar we telekeçiler birleşiginiň telekeçileriniň edýän gowy işleri, mysal üçin Marw welaýatyny telekeçileriň banan öndürip başlandygy hakynda da habarlar çykdy. Siz muňa näme diýmekçi? Muňa ýoksa şol önlerine bolsa gowulardy diýip jogap bererdim. Sebäbi şol netbotda mahawet edilýär, marly telekeçiler 40 tonnadan köpürek banan önürüp fatwa çykardy diýdiler. Ýöne şu bananlary daşyndan feredende hakykatdan öň bazara getirilip satylýan, ýurtdaşyndan getirilýän bananlary meňweş, ýöne birazrak buwrumy ulrak öňkülerden, ondan içine çıkırsan olun edil, içindeki şu iyi edil iğmeliyer daşının kabuğuna ayırsan içine kömür salınan yer kapkara, ondan bunu banan bilen umman iş çalışayan şunu vurdun, bilyen agronomlar zatlar şu bananların da mani mitüsün, hayvanların etlenip ekleyen bananlığını aittiler. Yine şunun bile göre bile getiriptirler, ondan şöyle başka diyelim şu önlerin metik bolsa kovu olurdu. Aman radını bu göğünün
meselesi, gök miýe meselesi adamlaryň saglygy bilen baglykda ullukan mesele bolup durýar, möhüm mesele bolup durýar. Türkmenistanda bolsa adamyň saglygynyň hemme zatdan ileri tutulýanyny öňe sürülýär. Adamyň saglygy hakyna alad edilýärini gaýdylýar. Indi siziň pikiriňizçe bu meselede näme etmeli? Nädip bazarlara sagdyn has peýdaly adamlar üçin howpsuz önlemleriň çykmagyny gazanmaly? Siz öz pikirleriňizi paýlaşyp biljekmi? Ya spesialistler näme diýär bu arada? Men başdyna ýoksan obaly bilen bir Amerikan açmak ýa-da bolmasa weltepidi oýlap tapmak gerekdi meselede. Bar bolan soňra ýitirilen zatlary diketmeli. Meselem Balkan welaýatynyň etrafyna esden gargamanyň öň ýanlarym zeytunyň bir ýürüýti plantasiýasy bar. Ol karhozum däli, savhozum däli, ılımmarlyk institutum däli, öňe zeytun ağacynyň bir gizen plantasiýasy ýa şoda urda şu etrafyna etrek raýonyny döwürde hatlandyrylýar, ýolbaşçylyk edenler maňa şol 90-njy ýylda şeýle urrun berdiler. Adamlar öyle gerekli adyalar plantasiýadan öňe şonda da 90-njy ýylda 36 tonna zeytuny hökümete tapşyrdyk. Olar ýöne Türkmenistanyň özüne işlemäge şert ýok. Ondan sonra işleyen golay goltum respublikalar ýollaryny dik gurrun berdiler. Özüm şu zeytun şol kozoluklarda da näse diýen kapylaryny ösüp oturýar. Şu etrekde rahatly subtropik ýerde bir kışına belli kışlar bolmasa howanyň howp bolly diýeninde derejesi +9 gradusdan aşağı düşenok. Ondan men ýene de şu Krasnoyarsk şäherine Kaspin kenaryna da ösüp oturan zeytunlar gördüm. Olar ýöne şeýledeýin adamlaryň özüniň bir höwes edip ekeni. Ya bir ýagda, ikinji ýagda emine ine şu zeytun plantasiýasy ýok bolup gitdi, tapylmady, oň uruna seredilmedi. Ya edilşol subtropikden ýene de bir ýeri bir kargara etraf, häzir mahsumly wagtlar, mahsumly etraf diýip. Şeýerde de Wawil Wadynyňky uly tejribe plantasiýasy bardy. Şunda da bir näse ýüzläp ağaçlar, miweli ağaçlaryň göwürümlen fiýna edilýärdi. Men ýadyma düşýäni, 3600 tort fiýna edilýärdi. Şol Kargarada Wawil Wadynyňky gök ekrançylyk tejribe plantasiýasynda men şol öteşden bolaýmaýyn şonu Wawil Wadynyň tejribe çaýslarynyň başlygynyň soranda ýok 600 tane ýaltanmasan ýanyna men ýörüýte spesialist goşaýyn gorkazar 600 ýüwen diýdi. Şo ýerde de hem ekolog paýdan arasynda hem de bir uly çıktızyny talap etmeýän miwe göwönümler ýetişdirilýär. Öň bardatlar ýok edildi. Inden bir awodyň hasabyna, beýle kim katlaň hasabyna önümler bilen ýurdun başyndan getirilýän harytlaryň oruny tutýan haryt önleri bizi eksportdan öser gezdirdi. Ýani eksporta men welilik tapmaýyn welin Türkmenistandan şäherki pomidory, kartoşkany, ýene gaýryny azjak döwletinden bardygyny gölegine getirip bilemek. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen Türkmenistanyna ýyladyşganylar we ilaty adyk bilen üpçün etmek meseleleri barada söhbetimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizde nähil pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owgan nepdermezi bilen dowam etdirýär. Owgan sanly ýaşlar, şol sanly bir ýurtda ýaşaýan etnik türkmenler parlament tejribelerini öwrenýärler. Olar bu prosesiň dowamyny ýurdun prezidenti, beýleki ýolbaşçylar bilen duguşyp olara öz soraglaryny bermek, öz meselelerini gozgamak mümkinçiliklerinden hem peýdalanyp bilýärler. Bu arada kawulla habarçymyz Şaýmerdan Gulum radiosynyň taýýarlanan maglumatyny bilelikde dinläliň. Awganistanda ýaşlar parlamenti hem işleýär. Ýaşlar parlamentiniň 122 agzasy bar. Ýaşlar parlamentiniň kanun çykarjylyk hukugy bolmasa da ol Awganistanyň prezidentiniň fermany bilen döredildi. Ýaşlar parlamentiniň Awgan türkmenleriniň ýaşlarynyň ýekeje agzasy bar. Ýaşlar parlamentiniň agzasy Mahmud Quraýşyň aýtmagyna görä, ýaşlar parlamentiniň her 6 aýdan bir ýygnaga geçirilýär. Ýaşlar parlamentiniň ýygnagynda Awgan ýaşlarynyň kynçylyklary barada gurrun edilýär. Ýaşlar parlamenti Afganistanyň Kabulynda merkeziyeti bar. Her 6 aýdan täze talar parlamentda jalsa daýyr bolýar. Hökümet reýisi jamhur bilen bol faaliýete başdan 2 ýyldan gowrak bolýar. Bizler şu ýaşlar parlamentiniň azasy bolup, jawanlary östürmek üçin hökümete hemkar bolmak üçin işe çalışýarys.
Awgan türkmenleriniň ýaşlaryndan ýaşlar parlamentynyň özünden başga agdatynyň ýokdugyny Mahmud Quraş bildirdi. Gynansak da Afganistan türkmenlerine ýeketek bir özüm Jowzjan welaýatyndan bütün Afganistan boýunça namaýandalyk etdim. Ýaşlar parlamentynyň 122 agzasy bar. Çoloklardan, körlerden we hatda hindi doganlarymyzdan bir nefer agzasy bar. Umumy hemmet ýaşlar. Mahmud Quraşyň aýdysyça ýaşlar parlamentynyň ýygnaklaryna ministerler hem çağırylýar. Ýaşlaryň kynçylyklaryny ýaşlar parlamentynyň agdalary hökümet resmiýetlerine beýan edýärler. Kynçylyklaryň çödügüdi üçin çäre görmeklerini ýaşlar ministerlerden soraýarlar. Bizden ýygnagymyzda 12 wezaratyň hudy wezir bizlere jogap gaýtarýar. Bizler ýigitler welaýatlarymyzda bolan gynçylyklarymyzy, ýigitleriň gynçylyklaryny, aýal maşgallaryň bolan gynçylyklaryny şol hökümet mas'ullaryny gulagyna ýetirýär. Ýaşlar parlamentynyň dolandyrjylyk hukugy ýokdur. Ýaşlaryň parlamentar sistemasyny öwrenmekleri üçin ol döredildi. Şoňa garamazdan ýaşlaryň meseleleriniň çözgüdi üçin ýaşlar parlamentynyň agdalarynyň hökümet ýolbaşçylaryna ýüz tutýandyklaryny Mahmud Quraş belledi. Öwrenmek üçin bizler şonu temsil edeceğiz parlament aslyny. Şu aňarda bizler bolan kynçylyklary şu wezirlere, moýunlara düşündirýäs. Mahmud Quraşyň aýdyşyna garanda ýaşlar parlamentynyň açylyşyna prezident Ganyň hut özü hem gatnaşypdyr. Ýaşlar parlamentynyň agdalaryny prezident Gany prezident köşküne çağıryp duş geçiripdir. Awgan ýaşlarynyň ilim bilim derejesiniň ýokarlanmagy boýunça teklipleri ýaşlar parlamentynyň agdalarynyň hökümete höderläp bilýänliklaryny Mahmud Quraş aýdýar. Aşraf Ganyň özleri baryp birinji gezek iptida edip berdi. Hatda özleri pes akşamda erge çağırıp erkidem suhanlarını edip bizlere edilecek işleri, zatlary bizlere düşündirdi. Bizden etjek işimiz ýaşlary östürmek, okuwa, bilime. Men 2 ýola prezident Gany bilen duşuşdum. Şonda türkmen ýaşlarynyň kynçylyklaryny prezident Gana beýan etdim. Türkmen ýaşlarynyň arasynda ýokary okuw jaýlaryny tamamlanan ýaşlar örenken, ýöne türkmen ýaşlaryna iş berilmeýär. Şo sebäpden käbir türkmen ýaşlary jeňçilere goşulýarlar. iş agtarıp daşary ýurtlere de gidýärler diýip Mahmud Quraş aýtdy. İki gedek bize münasip boldy, hormatly Jemhur başlyk bilen duşdam. Şu duşlukda türkmen ýaş ýigitleriniň gynçylyklary. Yani biz türkmen ýigitlerimiz öňdene okun ýok diýip bahanasy bar. Häzir biz ýigitlerimizde lisans, master, ýokary okuw okuýanlar ýigitlerimiz kan. Olar bugün gynansak da bizlere wezipe berilmän, wezipesiz türkmen ýaşlarymyz, yani daşary ýurtlere Türkiýe diýip, İran diýip işlemene gitdiler. Ýokary okuwlary okuýup halas edinler. Ýene de hem barıp Türkiýe barıp hotellerde, zatlarda başga bir haşry işler bilen özlerini masruf etdirler. Ondan daşarda da welaýatlarda, yani owalarymyzda jawanlarymız bekarlyň elinden taliplere goşulýarlar. Ya da neşe çekip yani mawady muhaddara agyşlap bolýarlar. Şu gynçylyklar biz türkmen digitlerde bizlere iş berilen ýok. İş berilen piladam zormanlar tarapdan bizden işlerimiz gaýtarylýar. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen Kepdäniň zeminiň ýene bir sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.